Yurdumyzyň ýylajyhana şertlerini tergök önümlerini ýetirmek işleri döwrün tananly ýoly goýulyp, ekologiýa taýdan arasy gög önümleri önürmekle gaýratyny serliýär. Bu gurda anyp barlayan işler oňy netijelerini berýär. Mary welaýatynyň Sakarşaýa getirämen şäherine ýerleşýän bu döwrüwa ýylajyhanada pomidoryň dürli görnüşleri ösdirilip ýetişdirilýär. Bu ýylajyhana hususy kärhana üçin bölünip berilen ýer bölüginiň 14,15 hektarda ýerleşýär. Döwrüwa ýylajyhanada bir ýylda her hektardan ortaça 270-280 tonna hasyl ýygnanylýar. Bu ýerde pomidoryň hoşaly, gulguny renkli ýeri we ülji şekilli ognuk görüşler ösdirilip ýetişdirilýär. Ýylajyhana toplumy tutuşygyny Ýewropa döwletiniň öňde barjy kärhanalaryna öndürilen we ýokary hili tehnologiýalaryň öpüşilipdir. Bu ýerde ösdirilip ýetişdirilýän pomidor şetilleri alymyň öten tejribelerini nazar almak bilen olary gownuja ýygy edilýär. Ýylajyhanada her ýylyň awgust aýynyň ahyryna pomidor şetilleri oturdulyp, noýabr aýynyň başynda bolsa pomidor hasyny ýygnap başlanýar. Döwrüwa tehnologiýalaryň öpüşilden bu ýylajyhanada 80 ulay adam zähmet çekýär. Hormatly prezidentimiz arkadaşly gahrman serdarymyzyň ýurdumyzyň ilatyny gök önümleri bilen ýeterlik öpüşetmek barada edýän aradalaryna münasip işlen jogap berýän Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Mehriban Owam hususy kärhanasynyň bu döwrüwa ýylajyhanasynyň işçileri halkara parahatçylyk gonaşmak ýerine hem pomidoryň bol hasyny ýetişdirmek maksat edýärler. Ýylajyhana şertlerini ýetişdirilen ekologiýa taýdan arasy pomidor hasylary ýurdumyzyň içerki bazarlaryna we belli bir bölegi bolsa daşary ýurt bazarlaryna ýeberilýär. Ýylajyhananyň işçi hünärmenleri ýurdumyzda bazar gulçulugyny döretmäge özleriniň salamly goşuntlaryny oşan işçi telekeçileri işlemäge giň mümkinçilikleri döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Hydamyzy we hormatly prezidentimiz arkadaşly Gahrman serdarymyz adyna hoşallyk we alkyş sözlerini aýdýarlar.